Sonra İsa olara tımsallar bilen gürrüň bermeye başladı. Bir adam üzüm bağlarına oturdup daşına hayat aylayar. Şerap yasamak üçin üzümü sıkmağa bir çukur gadyar ve bir sany gödöwçülük diňini gurýar. Onsoň üzümçülügini bagwanlara kärendesine berýär da özü uzak ýola gidýär. Hasyl mövsümi gelenne ol bir hyzmatkaryny üzümüň miwesinden alyp geldip kärendeçileriň ýanyna iýberýär. Emma olar onu tutup ýenjärler we boş goýup goýberýärler. Üzümçülüğün eýesi ýene başga bir hyzmatkaryny iýberýär. Olar onuň kellesini ýaryp, onu maskar edip iýberýärler. Onsoň ýene bir hyzmatkaryny iýberýär. Olar muny öldürýärler. Ol şeýdip, ençeme hyzmatkaryny iýberýär. Bularyň da käbi ýerini ýenjip, käbi ýerini öldürýärler. Üzümçülüğün eýesiniň ol ýere iýbermäge ýene bir adamy galýar. Olla özünüň ýeketäk söwer ogludy. Oglumy sylarlar öýdüp, ol iň soňuna kärendeçileriň ýanyna öz ogluny iýberýär. Emma kärendeçiler biri-birlerine mirasdar şudur. Gelin, şunu öldürelim. Miras bize galar diýşýärler. Onu tutup öldürýärler de üzümçülükden daşary taşlaýarlar. Inni üzümçülüğün eýesi näme eder? Ol gelip bu kärendeçileri öldürer de üzümçülüğü başgalara berer. Siz mukaddes ýazgydaky ustalaryň ret eden daşy binanyň burç daşy boldy. Muny reb etdi. Bu nazarymyzda täsin saýyrly diýen sözleri okamadyňyzmy näme? Bu tymsaly özlerine kaktyryp aýdanyny aňan ýahudularyň baş tutanlary İsany tutjak boldylar. Ýöne halktan gorkup, onu galdyryp öz ýollaryna gitdiler.